Sağlıklara hakkında tutmasam bir toğu kanununu sağlık tölejilerin sağlık tölemek bardak borçları beyan ediler. Eger biz yuridik şahs ya da fizik şahs hükmünde sağlık töleji olup durýanmarsak, onu biz öz üstümizde düşen borçlarymyzy, yani tutmasam sağlık kanunçylygy bilen belirlenen sağlıklary, ýygymlary öz wagtyna dogry hasaplap döwlet büdjetini tölemäge borç bolup durýar. Türkmenistanyň sağlyk ulamalyny hormatly prezidentimiň başçylygyny ýeňmer ýeňillikli sağlyk ulgamy hereket etmek bilen köp ýurtlar bilen deňeşdirilen ýagdaýynda da aýdyň ýüze çykýar. Şol sebäpli sağlyk tölejileri öz gezeginde şu sağlyklar boýunça borçnamalaryny öz wagtynda ýerine ýetirmek zerur bolup durýar. Türkmenistan sağlyk kanunçylygyny sağlyk tölejileriniň sağlyk tölemek borçlaryny ýerine ýetirmek bilen bagly gözüňde tutulan jogap bersekleri ýagtyda gelýär. Ýagny sağlıklara hakkında Türkmenistan bir toğu kanununy sağlygyň möçürini hasaplamak sağlyk töleji tarapyndan öz başyna ýerine ýetirilýär diýip belirlenýär. Egerde sağlyk töleji şu sağlyklary tölemek borçyny ýerine ýetirmese, ondan o sağlyk edarasy tarapyndan maliýe jerimeleriniň ulanmagy, şeýle-de sağlyk tölepdirmek boýunça degişli çäreleriň geçirilmegini bellemäge esas berýär. Maliýe jerimeleri barada aýdanmazda eger sağlyk töleji öz sağlyk salýan binýatlaryny gizlemek, sağlygy kim hasaplasa, onuň şol kim hasaplanan sağlygynyň 40 götürme möçürini maliýe jerimeleri ulanýar. Ya bolmasa her bir sağlygyň öz tölenmeli möhleti bellenilýär sağlyklar hakkında Türkmenistan toğu kanununy. Şol tölew möhletini bozan ýagdaýynda onuň her bir tölew möhleti geçirilen gününe 0,100 götürme möçürini puşmana tölewlerini salmagyny getirýär. Şeýle-de sağlyklar hakkında Türkmenistan toğu kanununy sağlyk töleme upçun etmek çäreleri bardy da bir näçe gündür beyan edilýär. Ýagny egerde sağlyk töleji tarapyndan tölenmeli sağlygyň möçüri degişli wagtynda möhletinde tölenmese, onda sağlyk edaralary onuň bank edarasyna aksiýasy tölew talapnamasyny bermek bilen sağlygy dejedir tertipde tutup almagy amal aşyrýar. Egerde edil şunuň ýaly tertipde sağlyk төлejiniň öz bank hasabyna ýetirýär bolmak ýagdaýynda onu sağlyk edaralarynyň, ýani sağlyk tölejileriniň üçünji taraplar hökmünde onuň bergidarlaryna hem bank hasaplaryna aksiýasy tölew talapnamasyny goýmak arkaly olardan hem tölenmegi sağlygyň möçürini tutup almaga hakkı bar. Egerde sağlyk төлejiniň öz bank hasabyndan ýa-da onuň algyl taraplaryndan miçili purterişlere gelip baguşmasa, onu sağlyk edaralary bergidar sağlyk төлejiniň emlaklaryny hasabyna sağlyk töletdirmek çärelerine girişýär. Ýagny emlaklaryň hasabyna sağlyk töledilenini sağlyk edarasy tarapyndan sağlyk төлejiniň ol ýa-da beýlek emlaklaryny ygtyýar etmek hukugy gadagan etmek barada karar çykarylýar. Hemde degişli bergeniň möçürini laýyklykda şonuň emlaklaryny sana uýadyp geçirilýär. Eger bergidar sağlyk töleji ýuridik şahs bolsa, onu sağlyk bölüm tarapyndan gönden onu şol emlaklary elden almak hemde sowda goramalaryny ýerlemäge bermek arkaly sağlyk bölüm tarapyndan öz başyna geçirilýär. Fizik şahslaryň emlaklaryny bolsa, ýani Türkmenistan arbitraj haýatlarynyň üstü bilen hakyky şarda bilen ýüzlenmek arkaly degişli çäreler geçirilýär. Bulardan başga ýani sağlyk tölemek borçlary bilen baglanyşykly jogap bersekler Türkmenistan administrativ kanunçylygyna da hemde beýle kanunçylyklaryna da degişli jogap bersekleriň bellenenligini ýatdatmak zerur bolup durýar. Ýene de şu ýerde ýurdumyzyň bank edaralarynyň sağlyk hukuk gatnaşyklaryna borçlary barada durup besde artyk maslahat etmez. Ýagny sağlyklar hakkında Türkmenistan bir toğu kanununy bellenýär ýaly bank edaralary özüne bank hasabyny açan ýuridik şahslar hemde fizik şahs husus delegaçylar barada şo bank hasabyny açylan gündüň ertesi günden ýa-da alman degişli sağlyk edarasyna habar bermäge borçly bolup durýarlar. Eger şu düzgün berza edilmedi ýagdaýynda, ýagny habar berilmedi ýagdaýynda şol hasabyň açylanyny bar. Onda şol bank edarasyna ýani hasaba gelip gowşan pul terişlerini 10 götürme möçürini maliýe jerimeleriniň salmagyna getirýär.
Umuman sağlık hukuk gatnaşyçylar tarapyndan şu sağlık kanunçylygy arkaly bellenýän borçlaryň dol talabalar ýerine ýetirilmegi ýakly taraplar üçin hem berýär bolup durýar. Sağlık töleýijileriň ýa-ni her bir sağlyk boýunça bellenýän sağlyk döwürlerini, sağlyk hatabat döwürlerini, sağlyk beýannamalaryny, sağlyk edaralaryny bermäge borçly bolup durýarlar. Sağlygy dogry hasaplamakda ikinji möhüm zat şu öz sağlyk töleýijiler sağlyk salýan binatlaryny, girdejilerini dogry görkezmek berýär bolup durýar. Egerde geçirilen sağlyk barraklarynyň dowamyny şu sağlyk binatlarynyň hataby alınmanlygy, girdejileriň hataby alınmanlygy ýüze çykarylsa, onu sağlyk edaralary özüne bar bolan maglumatlaryň esasynda sağlygyň çak edilýän möçürini, ýa-ni bellenen düzgünlere laýyklykda hasaplamaga hakly bolup durýar. Bu orta köplen çalatda şeýle usul hasaplanan sağlygyň möçüri adat usullaky öz başlap meletin tölemeli sağlyklaryň möçürilerini köp bolup bilýär. Şoň üçin hem sağlyk töleýijileriň sağlyk salýan binatlarynyň girdejileriň hatabyny dogry öğretmekleri derýär bolup durýar. Şeýle sağlyk töleýijiler sağlyk salmak maksatlary üçin haritlaryň, işleriň, hyzmatlaryň bahalaryny kesiplenlerini bazar bahalaryna ugur almaklary derýär bolup durýar. Egerde sağlyk töleýijiniň ýerleýän haritlarynyň bahasy bazaryň hakyky bahalarynyň 20 götürümden köp pes bolan ýagdaýynda onu sağlyk edaralary tarapyndan bazaryň hakyky bahalaryna ugur alyp salgydy bellemäge esas berýär. Ilatyň sağlyk medeniýetini ösdürmek barada aýdylmazda häzirki wagtda ýurdumyzyň sağlyk edaralary tarapyndan sağlyk kanunçylygyny halk köpçüligine düşündirmek boýunça degişli işler ýüzüde geçirilip durýar. Sağlyk bölümleri tarapyndan sağlyk töleýijiler bilen duşluklar geçirilýär, seminar maslahatlar goralýar, teleýaýlymlarda çykyş edilýär, gadiýet jurnallarda sağlyk kanunçylygy barada düşündirşähet makalalar çap edilýär. Bu orada şeýle halkary tejribeden gollanyp ilatyň sağlyk medeniýetini ösdürmek, olaryň sağlyklara bolan oňuýun garaýşyny kemale getirmek, sağlyklaryň jemgyýetçilik ähmiýetini halk köpçüligine düşündirmek maksady bilen hem birnäçe işler geçirmek mümkün. Ýagny sağlyklaryň ähmiýeti barada sosial mahabatlaryň gurulmagy, sağlyk edaralaryna program üçinçiligiň ýokarlandyrmagy arkaly sağlyk töleýijilere berilýän sanly hyzmatlaryň ýyllygyny ýokarlandyrmagy bu orada geçirilen işlerde hasam ähmiýetli uly bolar diýip ataýar. Sağlyk ulgamyň işgärleri öz gullugy täýärlik säklerini birnäçe möhüm işler alyp barýarlar. Bilişime däli döwlet budjeti, döwletiň wezipelerini, döwletiň işini maliýet aýdyny üçin etmek boýunça niýetlenen pul ferişdeleriniň hem de olaryň harajat edilmeginiň bir görnüşi bolup durýar. Her ýyl üçin Türkmenistan döwlet budjeti hakyna aýratyn ýöretik kanun çykýar. Şol kanunda hem rejiwele çykdyjwele boýunça pul ferişdeleriň möçüleri bellenilýär. Şol sebäplen sağlyk edaralary tarapyndan sağlyk töleýijileriň dol hem öz wagtyny hasaby almagyny üçin etmek, döwlet budjetine gelip gowuşýan ferişdeleriň öz wagtyna gelip gowuşmagyny üçin etmek, ýaly wezipeler amal asyrmakda sağlyk edaralary tarapyndan ýerli işler alyp barýar. Şeýle de sağlyk bölümleri tarapyndan Türkmenistan döwlet budjetine gelip gowuşýan sağlyklaryň hem de beýle kökman töleýleriň hasabyny ýöretmek, husus telekeçiler döwlet tarapyndan belli almak, resmi namany sağlyk barlaklaryny, reit sağlyk barlaklaryny, beýle sağlyk gözden geçirmelerini amala asyrmak ýaly birnäçe möhüm işler hem öz wagtynda talabalar ýerine ýetirilýär. Resmi namany sağlyk barlaklary bu sağlyk töleýijileriň geçen hasabat döwürlerini sağlyklaryň dogry hasaplanyşyna, egerde sağlyk hukuk bozulmalaryna ýol berilen halatlaryň ýüze çykarylan halatyna degişli taraplary jogapkarçylyga çekmek maksady bilen geçirilýän barra bolup durýar. Sağlyk gözden geçirmeleri bolsa sağlyk töleýijileriň girdejilerini hem de beýle ki sağlyk salýan binatlaryny dogry anyklamak maksady bilen şeýle de sağlyk töleýijileriň algydarlaryny, bergidarlaryny öwrenmek maksady bilen geçirilýär. Reis sağlyk barlaklary bolsa şu döwlet belligini alınmazdan telekeçilik işi bilen meşgullanyň taraplar ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýär. Şeýle de gödöwçilik pulhana agdarlarynyň talabalar öwredilişini gödöwçilik saklamak üçin geçirilýär. Şeýle de
Naqd taplaşıklaryň görnüşi bolan töleg terminallarynyň işleýişini göz oturtup saklamak, bank töleg kartlarynyň kabul edilişini talabalar işlemeni öpçün etmek maksady bilen ýa-da reýit talypbarlar geçirilip durulýar. Bu geçirilýän işleriň ödegeden uly ähmiýeti bar, sebäbi hormatly prezidentiň başçylygyny ýurdumyzda naqd taplaşyklary ýeňden ötürmek boýunça ýa-da tagallalar edilýär. Naqd taplaşyklaryň ötürilmegi, naqd taplaşyklaryň adalmagy ähli tarapdan, ýani jemi çerki önümi dogry kesitlemekde, şeýlede talyp babatyny aýdymyzda talyp törejilerini öz girdejilerini dogry görkezmeklerini talyp edaralary tarapyndan olara gödäwçilik işlerini talabalar amala asyrmakda naqd taplaşyklaryň ähmiýeti bolup durýar. Hormatly prezidentiň başçylygyny ýurdumyzda sanyk saýda tutmak boýunça alyp barýan işleriň çäklerini talyp ulamyna da teşhis işler alyp barýar wagtda talyp törejilerin internet arkaly talyp beýannamalaryny tapşyrmak işleri gödäwinde tutulýar. Häzirki zaman bazı atnaşyklarynyň barka ilerläp barýan döwrüne talyp diýen düşünje hasam wajyp ähmiýete ýa bolýar. Şol sebäpden şu geljekde talyp edaralarynyň ýerine ýetirmeli wezipeleri, olaryň alyp barýan işlerini hatda kämilleşdirmek möhüm wezipeleriniň biri bolup durýar. Bizem talyp bölüminiň talyp edaralarynyň agdy bir işgärleri bolup, şu hormatly prezidentimiň başçylygyny alyp barýan il wagtly işlere şu talyp ulamyny degişli işler geçirmek arkaly goşandymy goşmak galy. Bize işlemäge ähli mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimiň janyny başynyň alyp barýan il wagtly işlerini hemişe rowajlara beklenmeli arzu etdi.